Türkmenistanyň we Özbegistanyň halklarynyň hoşniyetli gatnaşyklarynyň medeni hyzmatdaşlygynyň mundan beýlägen putolandyrylmagyna gönükdirilen konsert iki halkyň asly maksatlarynyň umumlygyny ýene-de bir gezek aýdymlygy bilen görkezdi. Konsertde ýanglanan hoş owazly aýdymlar, bitaraplyk ýol bilen barýan ýurdumyzyň dünýä halklary, şol sanda özbek halky bilen dost dogonlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägen putolandyrmagyň, ösdürmegiň tarapdarydygyny ýene-de bir gezek äşkär görkezdi. Bir ajaýyp aýdymsaz dawaratyna sunugy saatlarynyň çykyşlary, gahrman arkadagymyzyň başyny başlan we arkadagy gahrman serdarymyzyň ýygyderli durmuşa geçirýän, dünýä bilelişiginiň ikrarnamasyna hemde gollawyna eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatynyň insanperwer ogrunyň ähmiýetini beýan etdi. Dünýäniň dürli ýurtlary, Merkezi Aziýanyň döwletleri, şol sany Özbegistan Respublikasy bilen medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we ynançmak gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, Türkmen halkynyň we dost dogonlyk halklaryň baý taryhy medeni mirasyny öz bolşuly däp desturlaryny wagt etmäge ýardam edýär. Konsertiň dowamyna ýerine ýetirilen çykyşlar çäraň dawaratyny artdyrdy. Bu öz bolşuly konsertiň tomoşaçylary dowamly el çarpışmalary bilen çykyş eden sunugy saatlaryna ýokary baha berdiler. Türkmen we özbek artistleriniň gatnaşmagyna bilelikde konsertde ýanglanan joşgunly owazlar, parahatçylygyň, dostlugyň hemde bagtyarlygyň mekanyny, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistana bolan söýgüni artdyryp, kalplary gurşabally. Ýokary ruhy belentlik ýagdaýynda ýanglanan joşgunly çykyşlar döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanyşygyny, döredijilik ilhamny alamatlandyrdy. Konsertde Günnogaryň beýik akyllary we filosofi, türkmen nusgawy edebiýatynyň ajaýyp sözü suwady magtumaly Pragynyň doglan günüň şu ýyl bellenilýän 300 ýyllyk sany senetiniň dawaralandyrylmagynyň ruh belentliginiň ajaýyp saatlaşygy duýulýar. Şeýlelikde owadan saknada ýerine ýetirilen bilelikdäki türkmen özbek konsertiniň maksatnamasy iki ýurdun sunugat we döredijilik işgärleri üçin magtumaly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk sany senetine ajaýyp sowgat boldy. Muň üçin olar iki ýurdun başdanlaryna we gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini aýdyp hoşallyk bildirdiler.